Haramdağ Berdimuhammedov dünýäni gen galdyrmak maksady bilen edýän täsin hokkadyr çykyşlarynyň biri hökmünde öz ýaşlyk döwrüni şahsy maşyny bilen kirey eden döwrüni ýatlap Dmitri Medvedewi köneden galan Volvo maşynyny mündürip jaly jemennesiz şäheriň içindäki boş köçelerinden ters aýlady. Diýdim zorun iýdi giderlik görkezýän manysy we yerliksiz hereketleri onuň aklynyň yerindeligine şüphe döredýär. Чтобы наша молодежь, во-первых, знала несколько языков, кроме государственного. И один из первых – это русский язык, английский язык, и там более французский, китайский, японский. Но самое главное, у нас 3 языка. Türkmen Alabay itleri barada kitap yazyan Haramdağın Alabay adlı it tohumının yokluğu barada çıkaran neticesi Rusya'nın premier ministrini katı gen alırdı. Тот был Алабай. Тот был Алабай. Алабай. Алабай — это порода же целиком? Нет. Suda garp bolýan adamyň ölmezlik üçin esasy maksady samandan syparlan ýapyşmak bolupdyr. Berdimuhammedowyň maksady bolsa ýurdy mäkan gurşap alan iýmit gytçylygyndan aman sypmak üçin näresmi ýagdaýda geçirilen duşuşykda Dmitri Medvedevden maddi kömek sorarlygy bilen baglanyşykly. Çeşmelerimizin berýän habarlaryna göre aprel aýyndan başlap Türkmen gazy Russiýadan getirilýän azyk önümlerini barter, ýagny alys-çalys edilýär. Haramdağın 100 kesbinden çen tutsak, onu Russiýadan kredit, ýagny kart pul almak meselesinin başa barmanlygyny anlamak bolýar. Şol bir wagtyň özünde de iýmit önümlerinin gytçylygy zerarly, ilatyň nägileligi gün saýyn artýar. Hatda büdjet edaralarynyň işgärleri de gelecekki aýlyk haklarynyň hasabyny dukanlardan karzyna azyk önümlerini satyn almagy mejbur boldular. Gelecekki aýlyklaryň hasabyna alan karzlarynyň möçberi işgärleriň 2 aýlyk zähmet hakyndan öte geçýän wagtlary az däl. Büdjet edaralaryna işlemeýärlere bolsa hiç kim karzyna azyk önümlerini goýbermeýär. Hakykat ýüzünde Türkmenistan häzirki gün açlyk derejesiniň bosagasynda dur. İş ýüzünde millet parazlyk siýasatyny ýöredýän Haramda Ruslara bolan ýigrencini gizlemek we aç ilatyň gozgalanlarynyň öňüni almak maksady bilen ýüzüne dostluk nikabyny perde tutunup Russiýadan mejburi halla kömek soraýar. Хозяин ушел уже. Хозяин ушел уже. Adan yolu atlanan